Özem ýene bir sapar bir zat diýjek bolýan. Ol bagyşlarsyňyz-da, siz häkimiýeti dolandyrjak, zat etjek diýýäňiz. Türkmenistanyň raýatlylygyňyzam-a ýok siziň. Türkmenistanyň baş kanuny konstitusiýada şeýle diýip ýazýar. Häkimiýeti we döwleti dolandyrjak adam iň bärsi soňky 15 ýyl Türkmenistanyň çäginde ýaşamaly diýýär. Nä siz o taýda eýle bir konstitusiýany üýtgedip özüňize watandaşlyk berdirjek bolup zat etjek bolsaňyz onda başlarsyň o Hytaýda doglan hytaýlamy gelip biziň ýurdy dolandyryp biler ýa Amerikada doglan o Jonmy Billmy näme gelip Türkmenistana onda eýe çykyp bilýärde. Nä wakhanaliýa döretdiňiz äleme o näle bir etýän işiňizi özüňiz bir görýäňizmi o. Nä biziň millet sada zat diýip nä götüňizi ýyrtýaňyzlaý bagyşlarsyňda. Bir ynsap diýen özüňizde bolsun o, Hudaý saklasyn o. A YouTube'da reýtinglerim bolsun, e, prosmotrym bolsun diýip ýalanam aýdyp dursuňyz, dogrunam aýdyp dursuňyz. Eý bir utanyň-ow, utanyň. Nä biz bilemzak diýýäňizmi näme edip gaýdanlygyňyzyň siziň? Haýsy biriň aýdyp bilýäň meniň günäm ýok diýip-de? Ýaşuly Abdykulyýewiň o kitabynda hem ýazykly. Siziň näle bolanlygyňyz hemme hemmeňiz hakynda ýazykly o taýda. O şahsy bähbidiňiz üçin milletiň bähbidini hiç bir mahal düşünmezsiňiz siz. Hemmäňizem şo siziň iň esasy nämeňiz günäňiz şol bir-biriňiziň aýagynyň aşagyndan şol bir näme edip bara. Götüni açjak bolup, zat etjek bolup hemmäňizem padyşah boljagyz siz o. O başlarsyň welin sen daha ýaşuly o Hudaý saklasyn toba etdim özüň bilýändirin-de. O türkmen halkynyň betbagtçylygyň üstünden o wideo wystuplenýäňden he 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 etdirip o başlarsyň welin tualetde o ganer e, diareýadan syçyp bilmedik ýaly başlarsyň welin agzyma şu her dürli paka sözleri aýtdyrma maňa bar. Döwleti dolandyrjakmyşyňyz. Äý siz hemmäňiz o fiktiwny döwlet gurup ýörsüňiz o. Biri o aňyrda oturyp Werhowny prawitel diýip özüni yglan etdi. Siz ol men parlamenti ýöretjek diýýäňiz. E bir tobe estagfurullah ýa Rabbim Rasulym Hudaý saklasyn siz ýaly liderlerden daý. Hudaý saklasyn.